Ühüs toğum. Nehli kiyinäğimit puňa ahan iher olahan doktor Jonu görür bolbut. Ügüs ki kiniha kördere kelbit. 4 oskola ota bir kılgas askamaykanı narılan keňlik goňluk sürdäk kürsütük olurdular. Kinler batugurahan kepsenler ataktarынан da tebelenmetler, eliylerinden da sarıňnaspattar. Taharjattan sürdäk kırjağa soğunyurdaaq emäksin kiren aňa turdular. Ikken mäne sylaýbyt, toňmut kırjaastır bahylaaq. Oňar qaraga suga bite, den sebigineyde Mişa ol ölönçükkä. Emäksin da boraýbyt kihi dogor, diýte ölönçük. Emäksin, olary görsir soğdu, atagym tulutumary gynna, den batugurata oňar. Emäksin ol bu diki körülän baran oňargar argy etdi. Barıtygar olurlar di. Kata bihigi urut gelen bet ıskamykany olan abaranny bite dogottor, diýete Lena kız. Koýtabyp bollar turo bippit, diýete Sima ol. Ol kurduk ör olurdular, aýdar batylar, külsübetiler, möksübetiler, sürdäk kürsütük olurdular. Onton oğullar uçutallara Mariya Vasilyevna kiren kelle. Kini tayaktarıgar öýünden turar oňurdaaq emäksini körde, onna oğullarga sulbu qaman kelen ulakanlyk gyhyrbyt kolahynan etdi. Torun ehegemantan toq kuhagan oğullar gutuy. Oğullar turdular. Kırjaastar ehege kelin, diýete Mariya Vasilyevna oňurdaaq emäksinge. Içi toğa kyhırdagay den batugurata ölönçük. Bihigi sürdäk kürsütük olur buppude, diýete sibigineyen onuha Tima. Toğa kyhırda Mariya Vasilyevna.